Talan mehriban tomoşaçylarym, mehriban ýaşlar, kanalyma hoş geldiňiz. Mehribanlar, bugun men size çüreginiň ýanygy baradaky rowayaty gurulmajak. Iň sonunda bolsa size bir sorak berjek. Bu rowayaty ýaş wagtlarym bir kitapdan okapdym. Häzir size ýadyma düşüşine görä gurulmaýyn. Qadim wagtlarda bir ýigit daş ýerlere sewda gitmeli bolupdyr. Ol gitmäke doganlaryna, inesine, atasyna özleri üçin näme tawat getirip bermeldigini sorapdyr. Her kim özüne gerek zady aýdypdyr. Atasyna gerek gelenine atasy özü üçin çüregin ýanyklaryny getirip bermegini haýyş edipdir. Onda oglan maňa gen galyp, "Ata, çüregin ýanygyndan bir towgat bolarmy?" diýipdir. Atasy, "Hawa oglum, sen maňa çüregin ýanyklaryny getirip berseň, men senden razy bolaryn. Sebäbini bolsa, tagaman gelende aýtyp bererin" diýipdir. Şeýlelikde ýigit ýola rowany bolupdyr. Bir näçe aýlardan soňra sewdasy oňuna bolup gaýtyp gelipdir. Gelenden soňra her kimiň özüne taragan towgatlaryny beripdir. Atasyna bolsa bütün ýol boýy her gezek çürük ýen wagty aýryp ýygynan ýoňsuz çürük ýanyklaryny beripdir. Hemde atasyna ýüzlenip, "Atajan, ine seniň haýyş eden towgatyňy getirdim. Ýöne aýtsana, sen bu çürük ýanyklary näme etjek?" diýipdir. Atasy bolsa, "Ine mehriban tomoşaçylarym, size berjek soragym şu ýerde. Atasy ogluna näme jogap berdi-ha? Atasy çürük ýanyklary näme etjekkä? Siziň pikirleriňiz meniň üçin gaty gyzykly. Rowayatyň dowamyny bolsa ýakyn wagtlarda goýaryn. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun."